Ýigrimi bäşinji jelese dersi Suneni Tirmiziden Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seýidina seýidil enbiýai wal murselin we ala alihi we sahbihi ecmain. Geçen hefteki jelesämiziň ahyrky hadisi Pygamber Huda aleyhisselam Ryýaň hakynda, sumat ýoga-da şöhret telebiň hakynda aýtýan keplerini, aýdan keplerini alyp gelýärdik. Muny aýtan ahyrky dersimiz şuňa boldy ki, jähennemde bir guýy bar, Jubbul huzn diýilýär, gaýgylaň, gamlaň guýusy. O her günde jähennem şondan ýüz safar jähennemiň özi Bölek-bölek, gysmat-gysmat jähennemiň özi şondan pena isleýär diýýär, güne ýüz tarap. Ýa Alla bizi şo tagaltma bir, ot otdan pena isleýär. Hom Pygamber Huda aleyhisselam sorapdyrlar ki, "Ve men yedhulehu" kim şoňa girjek? On el-qurra el-muraun bi a'malihim. Karylar, alymlar ki öz amallaryny göz üçin etýärler, ad üçin etýärler. Şöhret üçin etýärler diýip, indi şon betterini azap şolardan çüýmüş sada. Cehennemiň iňki teleke ýeri näme diýip şeýle bolup bilýär? Zahyry görünip dur şeýle wallahu alem, behterini zat şolara berlipdir. Behterini zat ki elim bolsun, Kur'an bolsun, Şerigatyň fehmi bolsun, şolara berlipdir. Behterini ne'met berlipdir şolara. Şondan göňde aňyrda ne'met ýok. Şon pygambarlardan soňra ulamaýy hakkani şolaryň hakyky janyşinleri. Otam şolara behterini zat berlipdir, emma bular näme edipdirler? Gadryny bilmäpdirler. Şoň üstünden mal, magam, mensep, riýaset talap edip de bar, hem betterin zatlaryň yzyna düşüpdirler. Allah tebarek we taala Kuranda riýakary kyýamata ynanmaýan ýalak diýip aýtýar. Ýa eýýühellezine amenu la tubtilu sadakatikum bil menni wal ada kellezi yunfiku malahu ria'an nas we la yu'minu billahi we la bil ýewmil ahir. Ýani göz üçin ýaşap ýören adam, ýani amal edip du, adamlar meni görsün, adamlar meni öwsün. Ha, adamlar meni sylasyn, adamlaryň ýanynda ullanaýyn. Allah tebarek we taala Kur'anda şol riýakarlary Göz üçin etýän adamlary kyýamata ynanmaýanlar ýalak diýip getirýär. Şo manasy ýok. Sen wagtyky Hudaý bilen Hudaý Taalaň hazir nazyrlygyna sen ynanyp dursuň, ýene-de sen ony muny gözlemeklik Hudaý görüp dur diýip iman bar bir tarapdan. O bir tarapdan da bar hem halkyň gözleýänini gözlemeklik, şu ikisi bar hem sedäşdajek derece bir-birine ters gelýär. Indi ýöne şu sada bir gürrüň bar. Munda sahabalar sorapdyrlar. Ki adam bir gawy iş etýär, gawy iş edende-de Hudaý üçin etdirsiň, at-abraýda maksadyň ýok. Ýöne gawy iş edilenden soňra sen öwýärler. Ýa sen gawy iş eden sen görýärler, sen hoş bolýaň. Ýa gelip sen öwýärler, sen hoş bolýaň. Bir tebigy zat, ynsanda bolýan zat. Şunda sahabalar gaýgy edip, Ýa Resulullah, şuda Ryýa bolýarmy diýip sorapdyrlar. Oşuň hakynda sada hadys gelýär. Haddesena Muhammed ibnul Musanna, haddesena Abu Dawuda, haddesena Abu Sanan eş-Şeýbani an Habib ibn Abi Sabit an Abi Salih an Abi Hureyre radıyallahu anhu kal. Kale raculun ya Resulallah. Bir gelipdir Peygamber Huda aleyhisselamyň ýanyna sorapdyr ya Resulallah. Er-raculu ya'melul amel. Bir adamma amel etýär şerigata görä. Odam şoňa da hoş bolýar öz diýe. Amel etýär amalyna hoş, gawy amel edipdir. Odam fe iza uttila aleyhi uttila aleyhi a'jabahu. Odam oňa muňa Şol habar ýetýär, falany şeýdipdir, falanyň elini tutupdyr, falany gap-penjara alyp beripdir, falanyň öňüne küler alyp beripdir, falany hamana gurbanlyk alyp beripdir, ha bir haýyr iş edipdir. Onam habar berilende näme etýär? Bu şoňa hoş bolýar diýýär. Şuny näme etmeli diýipdir. Edeni Hudaý üçin edipdir, ýöne näme edipdir? Ony munuň aryna at hop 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 basyryp saklap boljak zat däl. Sen biriniň öýüne külere berseň, Biriniň öýüne ýakçaly berseň, biriniň gap-penjaryny etseň, biriniň toýunyň mähriýesine kömek etseň, jehiziýesine kömek etseň, bir basyrsak gapajak zat däl. Edende Hudaý üçin edipdir, basyrjak-da bolupdyr, hulasa ýüze çykypdyr. Feýde uttuliýa aleý a'jabehu geň galyp, muny hoş etýär ýaňkyny. Muň hakynda näme diýýäň? Kale Resulullah sallallahu aleýhi we sellem lehu ejran diýipdir. Ol adam ýeke has Allahdan üçin edipdir. Soram ýüze çykypdyr. Adam ne öwüpdir, hop munda hoş gelipdir, hoş bolupdyr. Hop sen ýamanlap dursan, sen narap bolýaň-da. Eý, şu dogrusyny sen biri öwse hoş bolýardyň. Pygamber sallam aýtdy diýýär, lehu ejran, iki däne şoňa padaş bar. Ejr sir, bir näme? Şoň penhanide eden işi, we bir ejr alaniýe, ýüze bir aşkar eden işi. Şon aşkar bolmaklygynda näme bar? Başga adamlaryň teşwik bolmasa bolýar. Ki falany şeýle gawy iş edipdir diýip. Otam şol adamy ki basylgy edipdir, soňam ýüze çykypdyr, şoň hem basylgydan sogap berjek, hem bir adam hak işi aşkardan çykyp etdi Hudaý, Hudaý üçin edip gelip aşkar bolup, aşkarda edenligiň direkli-de sogap berilse, ki sogap berilýär, oňa da şol iki däne padaş beriljek diýipdir. Bu bapda könni elbetde Şarih rahmetullahi aleyh İmam Tirmizi rahmetullahi soram aýdypdyr ki, şu bir adam hakyndaky has Allahdan çirim etýär, soram öwülýär. Emma bir adamy gelýär, gawy işler etýär, o hem özi ýüreginden, hulasa adamlar men sylasyn, adamlar öwsün, adamlar falan etsin, ol adamlar şol adama, şol adam riýakar diýipdir Hudaý takgat. Yzyndaky bab babu al mer'u ma'a men ahabba. Adam kim bilen boljak kyýamat güni? Görden gopanda kim bilen boljak? Adam görden gopanda şo gowurýany bilen boljak diýipdir. Kim bilen gowurşýarsyň? Kimi gowurýarsyň? Görden gopanda bile gopjak. Indi hop amallar muhtelif boljak o jüdägä ne gürrüň diýen. Ýöne şu görden gopanda kim bilen gopjaklygyň näce bilmeli, kimi gowurýan bolsaň. Pygamber Hudaý aleyhisselam hadisinde aýtýar, an Enes ibn Malik radiyallahu anhu kal, Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, el mer'u men ahabbe. Adamzat şol öz gawgyrany bilen. Ve lehu mektesebe diýipdir. Adam näme kesp etse şol özüniňki. Ýöne gawgyrmeklikde eger haýsy bir jemaaty gawgyrsaň, gördüň gopaňda şol bilen bile gopjak. Ýöne her kim padaşy, amaly näme? Öz amel kerdine görä boljak. We şu bapda şuň hakynda ýene hadys gelýär. An Enes radiyallahu anhu kale jaa raculun ila Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Bir adam Pygamber Hudaý sallam ýanyna gelipdir, fekal ýa Resulallah meta kyýamus sa'a? Kyýamat haçan gopjak diýipdir. Kyýamat diýersiň, kyýamat boljak, haçan gopjak diýipdir. Fekamen nebiýu sallallahu aleyhi ve sellem ile salat. Namaz dogry namazyň wagtymyşjyk Belal tekbir edipdir, namaza garşy turupdyrlar. Felemma qada salatehu, Pygamber Hudaý sallallahu aleyhi namazyny tökedipdir. Kala eyne sailu an qiyamis sa'a. Şo ýanky kyýamat haçan gopjak diýen adam sorap durdy, şo nirde? Fekale racul ene ya Resulallah. Ýanky adamyň özi Ya Resulallah men diýip aýtdy diýip, şo soran men diýipdir. Ma a'tadda laha. Pygamber aleyhisselam ondan sorapdyr, sen kyýamat haçan boljak diýip aýtýaň, kyýamat üçin näme taýýarladyň diýipdir. Sen kyýamatdan soraýarsyň. Kale ya Resulallah ma a'dadtu laha kabira salatin. Ya Resulallah Huda men bir kän namaz okaýamak. Ve la sawmin bir kän arada tutan zadym ýok. Ýani illa inni illa inni uhibbullaha we rasulahu. Men Allah bilen pygamber gowurýan diýipdir. Hom şonda Pygamber Hudaý aýtdy diýe, El mer'u ma'a men ahabba we ente men ma'a men ahbabta. Adamzat öz gowuran bilen boljak we sen öz gowuran bilen bile bolarsyň diýdi. Şonda fema ra'aytu farihal muslimun ba'dal islam farhahum. Şol gün musulmanlar şo gadar şo kep hoş boldy diýe ki, başga bir zada hoş bolmapdy diýe. Şoň olar näme? Yuhibbunallaha we rasulahu. Olar Allah bilen pygamber gowurýarlar, ertir kyýamat güni näme? Şol adamlar bilen boljaklar. Elbetde, alamaty muhabbet näme? Alamaty muhabbet dinde amel bilen sabyt bolýar. Dil bilen ne? Şuar ýazmak bilen ne maşynyňa ýa gafyňa ýa şoňa meňzeş amel kert gerek-de, amel kert gerek. Amel bilen kökenmeli. Şo taýdan da Pygamber Hudaý sallam hakynda Allah Taala Kur'an aýtýar ki, sen ummatyňa aýt. Şo şo zamanda iddia eden adamlar bolupdyr da Allah biz gawurýas diýip. Mesihiler biz Allahny gawurýas diýipdir. Nahnu abnaullahi we ahibbauhu diýipdirler. Ýahudiler, mesihiler ara düşüp biz Allah Taalaň oglan-uşagynyň hökmünde diýipdirler. Biz şu form Hudaý ýakyn bendele. Müşrikler-de biz Ybraýym pygamberiň dinini saklap biten adam diýipdir özlerine. Şo bir iddialar barmyşdyr. O musulmanlarda bir iddialar bar ki biz Allahny gawurýas. Allah tebarek we taala şularyň içinde näme diýipdir ki siz eger Allahny gawurýan bolsaňyz pygamberiň ýerine düşmeli. Kul in kuntum tuhibbunallah aýt ey Resul Huda ummatyňa in kuntum tuhibbunallah eger siz Allahny gawurýan bolsaňyz Allaha muhabbetiňiz bolsa fettebi'uni meni Muhammediň yzyna düşüň diýip aýt şolara. Şu Resulullanyň yzyna düşmeklikde alamaty muhabbet bar. Sen hesap et, ştada Allah tebarek we taala şu Pygamber Hudaý salamyň sünnetine görä bolmaklygy alamaty muhabbet etdir. Näme diýip şeýle şu? Şu şunda saýlanýar. Musulmanlaryň arasynda musulman hakyky sünnete görä bolmaklykda saýlanýar. Ýagny şu külli musulmanlara göre musulmanlar namaz okamakda ihtilaf ýok. Arada tutmakda ihtilaf ýok, haja gitmekde ihtilaf ýok, sakgal goýmakda ihtilaf ýok. Saňa diýsem näme? Başga näme bar? Toý tutmakda ihtilaf ýok, nika etmekde ihtilaf ýok. Hawa, doga etmek ihtilaf ýok. Hiç zatda ihtilaf, salawat bermekde ihtilaf ýok. Hawa. Oglanym bol diýip bara hem bir zat pişirip çişirmede ihtilaf ýok. Her kim şu zatda bir hemme musulmanlar şoňa muttafak. Külli ulamany şu ýan gaýdan muttafak agaçlar bir gawy zatlar diýýärler. Ýöne gürrüň nirden döreýär? Gürrüň şuny fettebiuni diýdi pygamber. Men yzyma düşüň. Şu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň etişine görä etjek bolanda gürrüň döreýär. Namaz okaýan şu namaz okaýar tabi hawa. Sünnetden soňra pygamber üýşüp doga edipdir. Ýok. Pygamber etmäpdir da şuny şeýle. Şeýle gürrüň döreýär. Pygamber aýa Kurany namazdan soňra Kurany okypdyrmy? Ýok, sünnetde ýok zat. Şu zatlarda gürrüň tapylýar. Nika gelipdir, pygamber wagtynda nika gelipdir. Pygamber wagtynda şu zada diwar ýaplanman oturmaly. Şifolm iki diz oturmaly. Gaýçy urmaly diýipdir pygamber. Şu zatlary aýyrjak bolsaň, ýo falan gadymdan ýol, baba gadym ýoluň gürrüňi däl, gadym ýola pygamberiň ýoly. Şu pygamberiňki-de ýok. Haja gideňde şu wagt sünnete mutabyk gitmeli-dä sen. O sen şu wagt sünnete mutabyk gitjek bolsaň, o şu taýda gürrüň tapylýar, gelip metjitde azan çekýär bir görseň, palany haja gitjek diýip kitapda ýok, sünnetde ýok. Bir jedid jedid zatlar döredilipdir. Indi sen şu sünnete görä boljak bolanda şu taýda muşkil tapylýar. Hemme ihtilaf iki musulmanlaryň arasynda bar. Aslynda ihtilaf näme üstüne bilýäň? Şu sünnete görä bolmaklykda ihtilaf bar. Ýogsam hiç kim namaz okamakda, zat etmekde ihtilaflar ýok ýani. Ondan şu taýda musulman doganlarym, alamaty muhabbet näme? Ýani Kurana ogşap, gursaňa basyp, taksaň üstüne goýmak däl. Bu da bir alamaty muhabbet. Bu da bir gowy zat edeniň bilen irat ýok. Ýöne bu asyl däl. Belki şu amalkerdiň bilen Ahlagyň bilen, şu amalyň bilen näme etmeli? Şuny sabit etmeklik gerek. Soň hadise gelýär, An Safwan ibn Assalin, kale jaa arabiyyun jahwari saut. Bir obaçy adam gelipdir, hewr sesi ýogyn, sesi gaty. Fekale ya Muhammedu diýipdir. Aleyhissalatu vesselam. Er-rejulu yuhibbul kawm we lemma yelhak bihim. Bir adam ma bir kawmy gawy görýär. Jamaat oky, namaz jamaat okaýanlar gawy görýär, sahabalar gawy görýär, tabiiler gawy görýär. Şuhadalar gawy görýär, karylar gawy görýär. Ýöne we lemma yelhak bihim şolara mulhak bolup bile bolup bilenak bir Ikilenjiden-de, şolaň amalyny edip bilenak. Pygamber aleyhisselam ýene aýdypdyr ustada ki näme hawa el mer'u ma'a men ahabba. Adamlar şol gawy göreni bilen boljak diýip. Ondan şu taýdan kalben bir Hudaý diýip beren jamaatlary Hudaý üçin edilýän amallary gawy görmekligiň özi bar ahim ulakan bir nimet. Yzyndan bab baglapdyr Imam Tirmizi rahmetullahi aleyh babun Fi husni zanni billahi taala. Allah Taalaga ýagşy gümän etmekligiň hakynda. Allah tebarek we taala ýagşy gümän etmekligiň hakynda Pygamber sallallahu aleyhi aýdypdyr ki, Inna Taala yaqul Allah Taala şeý diýip aýtýar. Muňa hadisi kudusy diýilýär. Pygamberimiz Allah Taala şeý diýip aýtýar diýse, oňa Huda oňa hadisi kudusy diýilýär. Allah Taala aýtdy diýýär, Ana inda zanni abdi bi, men bendämiň gümäniniň ýanynda diýipdir. Bende maňa näme gümän etdi? Wa ana ma'ahu iza da'ani, men şo bilen hemra, her wagty ki meni çagyrsa, maňa menden dua etse diýipdir. Ýagşy gümän etmeklik Allah Taalanyň ýanynda. Allah Taalanyň hakynda. Ki meni bagyşlar, men rahmatyna salar, meriz bolanda men şefa berer, muşkilatlaň bolsa, men Allah Taala maňa ýol açar. Şu ýagşy gümän bolmaklyk Hudaý Taalanyň hakynda, Allah Taala men bendämiň gümäniniň ýanynda diýipdir. Elbetde, gümän näme bilen hemra bolmaly? Amal bilen hemrah bolmak gerek. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy, El-kayyisu men dana nefsehu we amila lima ba'dal maut. Akylly adam ol bir adam ki men dana nefsehu özüni nefs şeriata görä düzýär. Özüni şeriata arz etýär, men ser tapa 24 sagat şeriat bilen men aram näzire. Men ters barýarmy? Şerigata görämi ýa şerigata görämi? Men däne nefsehu we amile lima ba'del maut şu öz bilýän ylmyna görä kemçilikleri istigfar bilen, amal bilen, toba bilen jubran edip, kyýamata garşy amal edip barýar. Wal ajizu bir adamma akylsyz diýipdir pygamberimiz şuň kellesi dogry işenak diýipdir. Kim o? Men ittebea nefsehu hawaha ha hewesynyň yzynda, haheşatynyň yzynda we temenna alallah. Täze Hudaýdan da hantama. Allahdan Allah ýagşy güman edip kesip öz ýanyndan öz. Eý Hudaý meni bagyşla. Pygamberimiz şi kelle dogry işlemeýärsiň diýipdir. Pes Allah Taalaga ýagşy güman şu amal kert bilen Menlik almany Hudaý Tagala ýagşy güman etmeklik. Aý Allah meni rahmatyna salar. Bu däki amal etmäni şerigata görä bolmany, belki nauzubilla şerigata ters namaz, namaz jamaatdan galyp, şerigata ters toý tutup, şerigata ters wagt saýman tutup, şerigata ters egmaş geýip, geýdirip, aýdym saz gulak asyp, tirýek, arak gör diýr içip, Oňam ýene-de bar ahim, aý, menä Hudaý ýagşy gümänim bar diýmeklik, Pygamberimiz näme, walla ajiz, akylsyz adam şu diýipdir. Men ittebe'a nefsehu, haý-höwesiniň yzynda şerigata ters ýaşap ýa, we temenne alallah, täze Hudaýdan-da umydy bar ki, Hudaý Tagala meni bagyşlar diýipdir. Musulman dogan bi, ýa Allah Tagala ýagşy gümän bolmaklyga bu bir muhalyfdyr. Inşallah erte agşam Pygamber Hudaý salamyň näçe täne kefi bar? Imam Tirmizi rahmetullah bap baglapdyr. El birru wal ism, sogap näme, günä näme diýipdir. Bir zadyň sogap günäligini hemişe mufti tablanak, hemişe ahun tablanak. Wyždanyň bir wagtlarda gyzawat etýär. Şu iş dogrumy ýa dogry däliň hakyn. Toraklar ýene bap baglapdyr. Babu ma ja fil fil hubbi fillah Allah Taala üçin gawy görmeklik. Allah Taala üçin birini gawy görmeklik, bir-birini gawy görmeklik, gatnaşmaklyk, oturyşmaklyk has Allah razy bolsun diýip, munda näme, munda näme fazylet bar? Ondan soňram hop sen wagty Hudaý üçin gawy görýän bolsaň, şu gawy görýäniň-de aýtmaly diýipdir bir-biriňe. Ýa falan näde men sen galben gawy görýän diýipdir bir-biriňe-de aýtmaklyk-da bu-da Pygamber Hudaý sana näme saýar mübarek keplerine gerekli. Allah temizden towfik bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.